بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Hürmetli başımızın tecrübe olan ustadlar, dil doğalı olan hazı dedili, yüreği imanlı olan yaş dostlar, Huday Tebarek ve Teala hemmengizin etiyen taat ibadetlerinizi öz fazlı kerem bilen kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala hemmengizin Allah'ın dergahına kaldıryan gollarınızı, atşayan ellerinizi, dininizden şirim, dünyanızdan şirim, oğulgizinizden şirim, hanıvadanız için ettiyen dualarınızı Allah hemmengizden kabul edip hayır maksatlarınıza yetirsin inşallah. Huday Tebarek ve Teala emniyeti, can sağlığı, yurt parahatçılığı başımızdan ayırmasın. Nığmatımız hemişe başımızda daimi olup, din oturuşuklara Allah bereket verip, hemişe sizlere dini merasimli olup, dinimiz yürüyüp durmak, oğul gizlamız bilen bilete kıyamete sellim Allah aramızdan ayırmasın. Müslüman yaş, dostlar, cavan oğullar, gürrüňe girmäkek bir muqaddeme, her jelesede sire aýtýas. Ashabun Nebi Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sahabalarynyň gürrüňinden 2 jelese, 3 jelese ezafarak, azrak, hulasa bir sahaban gürrüňini aýtýas. İçinden alýan derslerimiz bilen. Bu aýdyp barýanymyz bir sire diýdigi, ýani bir wakaýaly, bir bolan wakyaly içindäki dersleri bilen hizmetinizde eşitirilýe, aýtýan eşitýärle hemmemize Allah hemişe amel tawfygyny nesip etsin. Beter muhimli bolan zat hassa şu zamanada kän bir fikirli we ýaş oglanlar dinniýanyň bir äsirde, bir zamanyny 1400 ýyl mundan öňçe bir zahir bolly, bir näçe ýyl sürdi, inni din tamam bolly, soňlady. Din bir zamana göre, bir jamiä göre, bir temettün esre jawap bermeýe. Din bir zaman etdi, o da tamam bolly. Bir fikir var. Bir tarihdan düşünülýän bir ýaş oglanlaryň arasynda bolýan bir fikirle var. Din bir zaman etdi, o da geçdi. Bir temettün zamanı jawap bermeýe diýip. Ýok, musulman dogullar. Din tamam bolmeýe, din soňlamaýe. Din ta kıyamete çellim edama tapdurýar. Din içindäki goýan kanunlary bilen, bir gaýdeler bilen din kıyamete çellim ba. Dini getirelle, dinin ýyzynda zähmet çekelle, öz äsrinäki adamla tökense de, şu dini veren Allah ba. Dini kanun edip, çarçup edip goýan Hudaý ba kıyamete çellim. Olakon bir zat hassa şu zamanada ýok gerekge diýilýär, kadimi diýilýär, ýok musulman dogon. Ittifagyn şu zamanada beter biz muhtaç. Nämäge muhtaç? Diniň gürrüňlerine, diniň içindäki bolan sirelere, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek gürrüňleri, sahabalaryň mübarek gürrüňleri şu zamanada beter gaýtan bize gerek. Näme diýip? Bir zamanada aglap adamla hedefin yitirilen zaman. Yani hedef, musulman adam hedefin yitirgili.
Biz sire, biz sahabalar, bilen zindegisi, bilen içindeki bolan dersleri bize hedef veriyor. Amerikada täze oglançyk medrese baranda, häzir bir iptidai başlamaly wagtynda sen aýandede näme boljak, hedefin näme? Zihniyetini goýýaly, hedefin muşahhas etýär. Men doktor boljak, şoň ýerine zähmet çekmeli. Kişilikden çağagy hedefin berýärler. Mekan musulmanly hedefimiz biz ýatdan çykarypdyr. Musulmanyň ewünçäki hedefi Allahyň rezaýaty bolmaly. Musulman Allah'ın razı etjek bolmaly. Hedef şo. Dünyada yaşap ýokakda bir işin ma, bir hedefin ma. Kän aýaly golla ba, hedefi ýok. Ýöne gurrungyň ýüzünde güýmenip gezýärler. O maňa beý diýipdir, o maňa eý diýipdir. Eger hedefi bolsa, zindegisi öz hanawadaty bolsa, oglanjyklaryny terbiýet bermek hedef muhim bolsa, gurrunga wagt etmeliler da. Şu zamanada beter gerek gurrun pesçi sire ve sahabalan gurrundur musulman dogullar. Yine Hudaýa köp şükür, Hudaý Taala bizi ibretalyan edip ahir zaman ummatynyň da ahirkylary etip goýupdyr. Geçenler bize ders edipdir Hudaý Taala. Biz başgalara bir dersi ibret etip goýmandyr. Biz bir ýalňyş edakadan, biz bir iştiba edakadan bir misal wurulýan kowum bolmandyr. Hudaý Taala bizi agy qarany, Firavunun aqibatini kökedi, Ebu Cehl dine düşman bolýanyň aqibatini kökedi. Emma Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer dine arkalaşýarlyňdy olanda Hudaý Taala zindegisini bize açyp berdi. Günenmek saadet ak bilen gary ýol açyp berdi. Bize faqat ders almaly, ibret almaly goýdy. Emma bizim özümüz başga kişileri ibret bolakadan telekelik bilen Hudaý saklan helaket bolup giden bolsak, ondan näme etmeli? Hudaý Taala ahir zaman ummaty bolupdyr. Kän gynçylyklar bardyr, emma kän bäfitli de ba ýaş musulman dogan. Biz geçellerden himmetinden ders alyp bilýäs. Ashab-ı kiramdan ders alyp bilýäs. Näme edipdirler Allahyň razyçylygyna düşüpdirler. Näme etsek biz Allahyň razyçylygyna düşüp bilýäs. Ebu Cehl näme edipdir Allahyň gaharyna galypdyr. Biz de şoňa barmaýylta, biz de Allahyň gaharyna galamaýlyp, bizi Hudaý Taala ders alýan kowum millet edipdir. Muňa da Hudaýa şükür. Hazreti Mevlana bir hikaýany getirýär. Bir wagt bir arslan şiir, bir däne möjek, börde diye, gurta diye türkmen bir möjek görükde. Bir de bir tilki üç bolakadany bile bir awa çykýarlar. Şiiro gorgo rubehi behre şikar rafte buden az talab der kuhsar. Bile şikaryň ýerine bolakadany dağa çykýarlar. Bir arslan, bir möjek, bir de tilki. Gerçi zişan şiire nerra neng bud, li kert ikramu hemrahi nemut. Görmäni şiire bir dayaw bir arslana, ýani bir gişik heýwanly bilen şikara gitmek, awa gitmek, şiire bir neng, bir biýawraýlyk. Ýöne ýagşylyk edakadan ýankyly bilen şiir awa çykýar. Aham bile bir däne qulan, türkmen alaja eşek, gurahare qulan niye? Bir qulan, bir däne keyik, bir däne tawşan şikar etýärler, süýräp ýetirýärler bir garyň içine. Aham şu wagtda ýanky arslan şiir aýtýar, bilen hemmeniň başy bolupdy da. Möjege wakakadany men böllä diye. Oday belli zatda. Sene olokon ulymyz diye, bu olokon qulan senki bolýar diye. O menne saňa wöräk seňräk bir keyikde men öz deňim diye, bir de menki bolýar diye. Hay bir tilki de öýdi gişik bir tawşan da maňa bolar da diye. Şeýle bölýär. Ýanky arslan maňa gahary gelýär. Sen menne men ipdiň men öwümde bir gahary bilen wurýar, ýanky möjen gözlerini çykarýar. Ondan bakakadany ýankyga aýtýar, tilkiga aýtýar. Sen bölýär. Hawasyňyz berde bolsun. Ondan bakakadan tilkiga aýtýar, sen bölýär. O tilki de men böleýin niye bolýar padişam diye. Bir sen gulana, sen sobhanaň bolar diye. Erti bilen ajödyňe ona ýersiň diye. Bir keyik de sen şamyň bolar, bizar tawşanna sen miýan wädeň bolar diye. Hemme senki da bilen diye. Ama arslan aýtýar, sen bu akly nirden allyň diye tilkige. O da göz gorkan tilki de, men bu akly bir edaleti o möjen gözünden allym diýär da.
Yani on edeni işi ona dersi ibret bolupdyr. Men muň dersini ol möjen gözünden allym diye. Münajip bir türkmenläp de şeýer edip goşupdyrlar. Arslan möjek bir tilki ile boldular gülki. Bu üçteni bir ile bir gülkülük bolýar. Aw tutmaga çykdylar, dağı düzi ýykdylar. Bir awyň ýerine gitýärler, dağı düzi aýlanýarlar. Ohan bir näçe dagy bala tutupdyrlar. Qulan tawşan bir keyik tutup böldiydi beyik. Bir qulan, bir keyik, bir tawşan tutup ol beyik arslan böllamyn diye. Böri diýdi ey kasep, bölüşüm şekle münasip. O möjek aýtdyr, men münasipçik böleýin dipdir. Yani qulan senkidir, keyik bolsa menkidir. Qulana senki, keyik de menkidir dipdir. Tawşan tilke beraber kök gelýändir saraser. Biza tawşandaki tilkiň öz boýjagyna görä deňje da dipdir. Hemmemiz edalet bilen böldüm diye. Qurdyň bu bölüşün görüp gözün çykardy urup. Ol arslan wurakadan menni sen men nipdiň men öňde diýakadan gözün çykarýar. Tilke sen böl diýende diýdi tilke aýanla. Sen böleý tilke diýende tilke aýtdyray bellice da bölmek näme gerek dipdir. Qulan naşetan keyik şam, tawşany iyi padişam. Biya sopanan wala az özüňe iyi dipdir. Odaki şamyň bolar dipdir. Tawşany ýene seni ya padişam diye. Arslan diýdi sen muny nirden bildin diýhany? Hey tilki seni wara aklaýtdyň, gawy böldüň, muny nirden bildin sen dipdir. Han aýtmaňa dipdir. Tilki jawap berýär. Bölmek adil yüzünden görüner gurdyň gözünden. Beýtirip bölmeklik o gurdyň gözünden görünýär dipdir da. Görünüp duran pary ýok, şondan başga çäre ýok ey sultan, başga çäre ýok. Ondan men ders alym dipdir. Bir ders alýar. Eýni şon ýal musulman dogollamaly bir misal etip getirýärler. Bizlere bir ders almadan sürýim. Geçenkileň hemmesin Hudaý Taala bizi ibret etip goýupdyr. Ýagşylary ýagşylygyny almaly. Telekelikleň telekeliginden gaýtmak üçin Hudaý Taala bizlere ders edip ibret etip goýýar. Pes sire bize bir kanun berýär, bize bir ýol açýar, bize bir gaide şu dünýäni ýaşap ýökek nur ýoly bize kökediýär. Şeýsen gönenmek ba, beýsen kösenmek ba. Ohan biz bilmelidimiz, ay din kadimi bolly, o geçen gürrüňle kadimi gürrüňle ýok musulman dogollar. Şolong zamanyndaky Hudaý beýik Allah şu zamanada da Allah. Olara kanun gaideni koyun Allah, olara yollar koyun Allah, olara vədeler beren, olara beşaretler beren. Her zamanada bolsun, her mekanada bolsun, yine bizlere de şu Allah. Her zamanda bolsak da şolara beren vədeler cennet ba, beýseňiz gönenmek ba diýip beren beşaretleri şu zamanada, her zamanada bolýarlary yine Allah öňki. Doğrudur Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabala dünýeden geçdiler. Emma ol Allahi ki olar gönendirdi, Allah bizim difamizde ba. Allah hadir ve nazir. Olara gynçylyga galan wagtlarynda nusret kömek berýän Allah bizlere de nusret kömek berjek ýene şu Allah. Olar gynçylyga galanda çağırýan Allah'lary bizde gynçylyga galamyzda ey eýem diýakadan çağırylýan ýene Allah ba. Olara Hudaý Taala näme fazly ihsany ki beren bolsa bizlere de berjek ýene Allah. Olar gönendiren Allah bizler de gönendirjek ýene şu Allah. Olar baýdan öz fazly bilen Allah bizler de baýtsak öz fazly bilen ýene Allah musulman dogollar. Olaň derejelerini gardyran Allah, olaň derejelerini bolendeden Allah biziň de derejemiz galdyrjak Allah we gerçen sahabalar bolmasa da. Sahabalardan biz faqat şu wagtdaky bolan sireden almal dersimiz musulman dogollar. Resulullah aleyhi afdalus salatu vesselam näme diýär mübarek sözünde İmam Müslim'in rivayetinde. Wallazi nafsi biyadihi inni la arju an takunu nisfa ahli'l cenneh. Nagat olokon kep İmam Müslim'in rivayetinde Resulullah aleyhissalatu vesselam men janym ul Allah'ın eline bolan Allah bilen ant içýän dipdir Resulullah aleyhissalam. Hökmen men umid etýän adamyň ýüregini açýan gurrunla. Hökmen men umid etýän dipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam.
siz men ummatym cennetin yarsynyň ählini siz teşkil edersiniz diýipdir. Allah hemmemize nesip etsin inşallah. Cennetin yarsyn barıp Hazreti Adem'den, Adem atamızdan ta İsa peygamberin dinine kamil emel edip Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın zamanına gelýärli ola cennetin yarsyn doldursa fakat men ummatymyň özü cennetin yarsyn siz doldurarsyňyz diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın zamanında pes sahabalar bir belli az cennetin yarsyn cennet giyin kıyamata çellim. Şu Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummati yürüyüp durmaly. İçinde siz ýaly imanlylar dörep durmaly. Resulullah aleyhissalam sahabalan basan yerine basıp durmaly. Te şolar gönendiren Allah, şolara cenneti veren Allah inşallah bize de cennet berip cennetin yarsyn doldurar ya Müslüman dogallar. Allah hemmemize inşallah eçerlemiz bilen bile cennet-i firdevsi nesip etsin. Pes sire bize şu dersleri veriyor. Saadet ve gönenmek yolları biz şolun mübarek zindigilerinden alıp öz bernamamızda zindegimizde oğlan uşak içeriğimizde koyup saadete yetmek için sire bize aydılıyor. Bir gecedeki görün bir mübarek sahaba ahadus sabiqina ilal islam İslam dinine dislap musulman bolallan biri. Hatta öğrettiye laqad ra'aytuni sadisu sitte. Men özüm 6 nefer yerin yüzünde la ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip musulman bolup sany 6 neferket külli yerin yüzünde 6'ın 6'lancısı men etdim. Ma alal vejhi muslimun gayruna bizden başka yerin yüzünde musulman yoktu diye. 6 nefer musulman ma şu 6 neferin 6'lancısı men boldum. Başka musulman yoktu yerin yüzünde. 2 gezek hicret eden sahaba. 2 gezek öz yurdunu Allah için koyup giden sahaba. Bir gezek Habeşe gitye. Qurayş'in eziyeti artan wagtynda soňram da Mekke'n goýakadan Medine'ye Munawwarak hicret etipdir. 2 kıble musulmanlaryň 2 kıblesi var. Egunça Beytul Muqaddas soňram Kabe'ge dönýär. Kıblemiz. Evvel musulman bolanlardan bolansaň 2 kıblekde bakıp namaz okuyan sahaba. Evvelin nefer Kur'an-ı Kerim'i Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan soňram Kabe'ň ýanyna gelip gaty okuyan sahaba evvelin nefer şida. Yani Kur'an-ı Kerim'ki gaty okulýar Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan soňram evvelin nefer Kabe'ň ýanyna gelip Qurayş'ın ullarynyň ýanyna Kur'an-ı Kerim barakadany Er-Rahman surasından gıyraqadan okuyup yüzü gözün qana bulan sahaba. Hazreti Abdullah ibn Mes'udin el-Hudali radıyallahu anh Allah ondan razı olsun. Abdullah ibn Mes'ud adın kan işleyenlersiniz ozalla. Bir azıcık howsile bilen kulak asayliň. Bir jelesede inşallah Hazreti Abdullah ibn Mes'ud'un bir şahsiyetini, bir hulasa formasını tarif edip Hazreti Abdullah ibn Mes'ud'un şahsiyetini tanıtırıp inşallah gelecek jelesede näzire musulman bolýa, musulman bolandan soňramky gürrüňle Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen bolýan ýagdaýlaryny inşallah gelecek jelesede aýdar. Bir jelesede Hazreti Abdullah ibn Mes'ud'un bir şahsiyetini tanıtırır. Bir howsile bilen ýadamany, ýaltanmany inşallah hawasyňyz jem bolsun. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh a'lemu bi kitabillah. Allah'ın kitabına yani Kur'an-ı Kerim'e en yetik alim sahabalan biri. Sahabala diýilende sahabalan himmeti alim ha musulman dogallar. Çon Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı mübarek ağzından çykýan ilmi alan olan ilimler bereketli. Hazreti Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh aýtýar: "Laqad tarakana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ma yuharriku ta'irun janahihi fi's semai illa zakarna minhu ilma." Sahabalan himmeti ilimden doli. Hazreti Ebu Zer Gıfari aýtýarmyşdyk. Resulullah aleyhissalatu vesselam bi vefa dünýeden vefat edip bizi goýup giden wagtynda
biz sahabalar defede bir kuş uçaqdan kanatlarını açsa, eyyem şondan bir ilim çıkarıyattık, şon ilmin aytiyattık. Yani bir kuş uçanda kanat açılanda näme ilim bolmaly? Diyecek bolýan, aýtjak bolýan her zat bolsa Rasulullah aleyhissalatu vesselam bize aýdyp öwredik gitdi. Sahabalar himmeti alim. Hazreti Mesruq diyen bozorg var radıyallahu anh, laqad jalastu ashaba Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Men Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın sahabalarının köpsü bilen oturuşdum dipdir. Fevecettuhum kel ihadi. Her gaysini eyni bir göl, eyni bir nawur ýaly bir suwda bolup durýar, bir bölek nawur bolýar. Her gaysy bir şöjretdi dipdir. Eyni bir gölek suwdan dolup durýar, bir nawur ýalytdy Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın sahabalary. Her gaysy fel ihadu yarwar rajul. Nawur diýäniň suw işip ýatan yer, giň yer bolup ýaty, bir adam barsa suwdan gandyryp göberýänler. 2 adam barsa suwdan gandyryp göberýänler. 10 adam barsa da suwdan gandyryp göberýänler. Ay adamla üýşip da barasa, giň göl suwdan dolup duranmasa, hemme kişi gandyryp göberýänler. Şo sahabalaryň hemmesi ilimden bir göl etdi. Her kim ilma teşne bolup barsa, şolar gandyryp göberýärdi. Abdullah ibn Mes'ud da şo gölleň birdi diýip aýtýar. Yani ilimden dol etdi. Hudaýyň kelamyna, Allah'ın Kur'anyna beter yetik bolan sahaba Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh öýde aýtýarmyşdyk. Wallahi'llezî la ilahe gayruh. Allah bilen ant içýän diýmişdik. Ma unzilat suratun min kitabillahi illa ana a'lamu ayna unzilat wa la unzilat ayatun min kitabillahi illa ana a'lamu fima unzilat. Allah'ın kitabından bir sura inen nädir, bir aýa inen nädir? Meger men bilýän nirde inni, nämeden sirim inni men şoňa ýetik diýmişdik. Yani şu sura, şu aýa nirde inni, näme diýip inni, näme waqa eden sirim inni, şoňa men ýetik diýmişdik da. وَلَوْ أَعْلَمُ أَحَدًا أَعْلَمُ مِنِّي بِكِتَابِ اللّٰهِ تَبْلُغُهُ الْإِبِلْ لَرَكِبْتُ إِلَيْهِ. Mennen aňyrda şu ýeriň ýüzünde bir adam mennen ýetikräk bolsa Qur'ana, Qur'anyň tefsirine näme diýip iňipdir, nirde iňipdir, mennen aňyrda bir adam ýetik bolsa, şu düýämiň ýetýän ýerine bolsa, ýeriň her ýerine bolsa minip şoňa garşy gidip öwrenernipdir. Yani ýeriň ýüzünde men ýaly ýetik adam ýok diýip aýtýarmyş. Muny fähir bilen aýtmaýar, muny iftihar edip aýtýar, muny gururlanyp aýdanak. Bu Allah'ın beren fazilli aýtýan musulman dogalla. Hatta öýde aýdypdyr, bi saadeti wezen, bi gönenmäni wezen. Hazrat Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ın aýdan kefini wezen musulman dogalla. Binagat Qur'ana ýetik bolmany gören derejesini görseňiň. فَلَقَدْ أَخَذْتُ مِنْ فِيهِ صلى الله عليه وسلم 70 سورة ما نازعني فيها بشر. Hazreti Cibril Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın gursawına Qur'ana okuýatdy. Rasulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Cibril'den öwrenen Qur'any 114 sura bolsa 70 surany Hazreti Cibril'den mustaqim alanna Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın tek ewünni özüm oturakadany 70 surany Rasulullah aleyhissalam'ın mübarek ağzından aldım diye. Bir nefer men gapdalyndan çykakadany men sen bilen deň eşitdim Rasulullah aleyhissalam'dan diýip başarmar. 70 surany Rasulullah aleyhissalam'ın mübarek ağzından özüm aldım. Rasulullah aleyhissalam da Hazreti Cibril'den alypdy. Oňa bu Qur'ana ýetik bolmasynmy musulman dogan? Qur'an okuyan wagtynda sesi beter awadanmyşdyk. Rasulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Abdullah ibn Mes'ud'un Qur'an okuyuşunun sesini gawwar ýenmişdik. Bir gün aýtdy maňa Rasulullah aleyhissalatu vesselam diye Hazreti ibn Mes'ud radıyallahu anh. İqra aleyye suratan Nisa. Ey Abdullah maňa Nisa surasyny okuyda berdiydi. Men aňallym, ya Rasulullah aqra'u aleyke ve aleyke unzil. Qur'anyň öz saňa iňipdi, men oturup saňa okuýaýynmy ya Rasulullah diýip aňallym. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, hawa oky men gawwuryan başga kişiden eşitmäni Qur'an dedi. Ohm men Rasulullah aleyhissalatu vesselam okuy diýenseň okuyup başladym Sure-i Nisa'ň evvelinden
Soňram şu aya yeten wagtymda فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Şu aya yeten wagtymda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek gözleri yaşarmany durdy. Omşa tada Rasulullah aleyhissalatu vesselam gözlerinden yaşly gaýdakydany her bir adam Kur'any Jibril maňa gursawmy goýup okuýşy ýaly Jibril aleyhissalam'ın okuýşy ýaly Kur'any eşitjek bolsa Abdullah ibn Mes'ud'un okuýşyny eşitýän. Eýni şon ýaly hiç fargy ýok diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyrdy. Hazreti Jibril'in Kur'an okuýşyny bir adam eşitjek bolsa Abdullah ibn Mes'ud'un okuýşyny eşitýän diýe. Hazreti Ömer radıyallahu anh Rasulullah aleyhissalatu vesselam sesini gawar yemişdi. Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh. Hazreti Ömer aýtdy bir gece Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna etdik. Hazreti Ebu Bekir Siddiq batdy. Men özüm matdym, Rasulullah aleyhissalatu vesselam matdy. Giýjen ýarragy bolly bir meseleň üstüne oturuşypdyk. Şondan çykdyk mescidin ýanyna ýetemizde garankyň içinde bir awadan ses bilen bir Kur'an okuyupdy. Rasulullah aleyhissalatu vesselam bärde duryp kulak asyp durdy. Ebu Bekir Siddiq da men de üç walakadan kulak asyp durduk. Kur'an okuydy, awadan ses bilen okuydy, awadan ses bilen okuydy. Soňram elin açakadan doga etmäne durdy. On okuyan sesin Rasulullah aleyhissalatu vesselam qawwur kulak asyp durakadany Jibril'in okuýşyny eşitjek bolsaňyz şuň okuýany eşitiberiň diýip Rasulullah aleyhissalam kulak asyp durdy. Soňram o doga etmäne durdy. Doga edip duran wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam on habary ýok. Abdullah ibn Mes'ud mescidin içinde Kur'an okuyup ýerinden doga etmäne durupdyr. On dogasyna Rasulullah aleyhissalatu vesselam özüniň goşakadany amin diýip durupdyr. Ey biz saadeti görüň musulman dogalla. Sel tu'ta dile berlersiň, dile berlersiň, dile berlersiň, arttyr dogaň diýip Hudaýa kabul et, Hudaýa kabul et diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselam amin diýipdi. Abdullah ibn Mes'ud da eserde doga edip tutdy. Abdullah ibn Mes'ud dogasyna şuna edip tutdy. Allahumma inni es'aluka imanan la yartad ve na'iman la yanfad ve murafaqatan nabiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi a'la ghurafil cenneh cennetil huld. Dogasyşmışdyk. Hudaýa diýipdir. Men senden dileyen bir iman ike soňra menden öwrülip alınmasın. Bir iman ike menden sıfırılmasın. İmanım bir dünýä o dünýä men ýoldaşym bolsun. Hudaýa senden dileyen. Hudaýa men senden dileyen bir nygmat ike bizden aýrylmasın. Beren nygmatyň bizden alma. Hudaýa men senden dileyen dünýede sen peýgamberiňe ýoldaş boluşym ýaly cennetin olaqan hol cennetin olaqan derece mertebelerine Rasulullah aleyhissalatu vesselam'e yoldaş bolup Rasulullah aleyhissalam'ın ýanyna bolmakly Hudaýa senden dileýänip doga etmäne durdy. Rasulullah aleyhissalam de sel tu'ta dile berlersiň diýäkadan Rasulullah aleyhissalam amin diýmäne durdy. Biz de ştada görüň bir nagat awadan doga musulman dogan mundan näzire geçeýli. Bir dogany eden kim Hazreti Abdullah ibn Mes'ud. Bir dogaga amin niyen kim? Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Rasulullah aleyhissalatu vesselam amin niyen dogasy hükmen kabul dogalan biri. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın amin niyen dogasy hükmen kabul bolan dogala. Muň üstünden biz de geçmäýliň. Abdullah ibn Mes'ud'un dogasy bilen biz de ey cemaat Hudaý Taala'ga yüzleneyliň. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın amin diýen dogasy bilen. Hudaýa biz Abdullah ibn Mes'ud'un dilen senden dileýär. Hudaýa bizleri eçerlemiz bilen bile beren imanyň hiç wagty bizden alma ya Rabbi. Hudaýa biz ibn Mes'ud'un dogasy bilen Rasulullah aleyhissalam'ın amin diýen dogasy bilen saňa yüzlenýär. Hudaýa bize beren nemetiň hiç wagty bizden alma ya Rabbi. Hudaýa biz ibn Mes'ud'un dogasy bilen saňa yüzlenýär. Cennetde şu oturan cemaatler eserlemiz bilen bile tamam hemmemizi Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna ýoldaş et ya Rabbi. Şu dogany edenden soňra
Biz her gaýtymyz gitdik diye Hazrat Ömer radıyallahu anh. Erti bolsa bolýa men barayn Abdullah ibn Mes'ud'a buýşlaýyn, teň dogaňa Rasulullah aleyhisselam amin diýdi. O doga kabul doga diýenip erti bilen bardım. Emma baran wagtymda men aýtsak bolamda Abdullah ibn Mes'ud Hawwa Abu Bakr Siddiq aýtdy diýip aýtdy. Hiç bir hayır iş bolmady diýe Hazrat Ömer. Hiç bir hayır iş bolmady ki men şonu edeýin niýeýin, menden önce Abu Bakr Siddiq şonu etip goýupdyr diýdi. Näme ýagşylykla bolsa men edeýin niýsem menden önce Abu Bakr Siddiq hemmen etip goýýardy. Hazrat Ömer näme diýipdir? Vadittu anni sha'ratun min Abi Bakr Siddiq. Hazrat Abu Bakr Siddiq bu gadry ýagşy işlerde menden ewe düşýärdi. Hazrat Ömer aýtdyr. Men şu Ömer bolaynyp arzu edemek diýipdir. Kaş men Abu Bakr Siddiq'in mübarek ennamyndan birçe gyl bolsam da diýipdir. Bagat ýagşy adam, bagat gawa adam, bagat hayratlarda bizden ewe düşýär. Men şu Ömer bolanymdan Abu Bakr Siddiq'in ennamyndan birçe gyl bolan bolsatdym da men diýip şeýle arzu etýändir Hazrat Ömer radıyallahu anh. Rasulullah aleyhissalatu vesselam Hazrat Abdullah ibn Mes'ud'un Kur'an okuyanına sesini gawwar ýanmışdyk. Öze Hazrat Abdullah ibn Mes'ud sahabalan arasında halal harama beter yetik ökte sahabamışdyk. Bir wagt Hazrat Ebu Musa Eş'ari radıyallahu anh bir de mübarek sahabalan biri bundan bir mesele faraiz irsa miras barada bir ayrılanna tereke barada bir sual sorulýar Hazrat Ebu Musa Eş'ari'den. Bi Hazrat Ebu Musa Eş'ari ýalňyşypdyr. Bu meseleň üstünde beren jawabyna ýalňyşypdyr. İnsan ýalňyşýar. Hazrat İbn Mes'ud muny eşitipdir. Bu sahabalar içindäki alim sahaba da. Muny eşiten wagtynda ýoň aýtýan zady ýalňyş diýipdir. O beýle bolmaýar, bu beýle bolýar diýip aýdanna Hazrat Ebu Musa Eş'ari radıyallahu anh aýtdyr. La tes'aluni an şey'in ma dama hada'l habru bayna azhurikum. Hey menden za soraman araňyzy başyňyz waka araňyzy alim waka menden za soramasan aň diýipdir. Yani Hazrat Abdullah ibn Mes'ud aralarında baş tanylýanmışdyk. Ilymda şizre ökdi. Oň üstüne biz şuma Hanefi mezhepde me musulman dogan. Hanefi mezhebin aňyrysy gelişi Hazrat Ebu Hanife radıyallahu anh Ebu Hanife ustadi näçe arkadan Abdullah ibn Mes'ud'a var ya bizim şişmatky ba fıkhymyz. Biz halal haramda Ebu Hanife'ň ýerine düşýär. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi İbn Mes'ud radıyallahu anh ustady bolýar. Ulamalar aýtýar qalu al-fiqhu zara'ahu Abdullah ibn Mes'ud. Fiqhi alim bolansoň halal haram gysmatyny Abdullah ibn Mes'ud diýeni daqadan tepdi. Wa saqahu Alqamah. Alqamah radıyallahu anh İbn Mes'ud'un ýyzyn tutaqadany sefen diýenesini on suwun berdi, suwardy. Wa hasadahu İbrahim an-Nakhai. Ol eklen ziraati İbrahim an-Nakhai ordi. Wa dasahu Hammad Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin ustady. Onu diýeni dewýärli, gadim orýarly orak bilen soňram diýeneni üstünden zat gezdirakadan dewýärli. Diýeneni Hammad dewdi we tahanahu Ebu Hanife. Onna o nedenle Ebu Hanife bolly. El ýelýäşifik bize. Ve acanehu Ebu Yusuf. Ebu Hanife'nin de şagirdi Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh. Ebu Hanife'nin iki tane var belli şagirdi ve İmameyn Nilya bir Ebu Yusuf, ikilenci Muhammed rahmetullahi aleyh. Ebu Hanife'nin o nedenini Ebu Yusuf hamir etti. Ve İmam Muhammed de Ebu Hanife'nin over şagirdi man şörek edip bişirdi. Fesairun nas yekulune min khubzi. Qalan adamla, qalan ulamala hemmesi Hazrat Abdullah ibn Mes'ud ekti, Alqamah suwardi, İbrahim an-Nakhai ordi, Hammad diyanesinde udi, Ebu Hanife un etti, İmam Ebu Yusuf onu hamir etti, Muhammed rahmetullahi aleyhi on bişirdi, qalan adamla ta kıyamete çellim, hemme alimla olan bişirenci çörüğünden iyip yölle. Hemmemizin pes angrimiz Abdullah ibn Mes'ud, Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin ilmatalar valiye.
Hemmemizin fıkhi halal haramımız Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'den gelýändir musulman dogullar. Bir şahsiyetinden, ilminden aýdylan gurrungle. Emma Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ın öz şekli şemaili sifati siri kitaplarda inşallah şu sifatlaryny tantyrakydany musulman bolýan bir gaw gurrungle bolýan musulman bolanna näzire bol gelipdir Mekke, näçe ýaşyndamışdyk, näzire Resulullah aleyhissalamy sataşýan bir gaw gurrungle we inşallah on geljek jelesede hükmen forsat etseňiz galman gelin Abdullah ibn Mes'ud Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı ozal şofon bolup gezip ýören Abdullah ibn Mes'ud soňram Seyyidul Alemin Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hytmatyna o saadete näzire ýetýänini on gurrunun inşallah geljek jelese goýarys. Emma sifati Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh hor adammışdyk. Etgani bir semiz adam de horjamışdyk. Rengi de goňurrak bir gendomirak boyda külemişdik. Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh boyu külelerdenmişdik. El-İkmal fi Esma'ir Rical diýen kitapda boyunu tarif edenne bir heykelli adam otursa Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh qalyp dursa şol adam bilen deň bolýarmışdyk da. Beter heykelli dämişdik. Boyu küleje. Garnyna birmi öwe gidigirräk, ola korrakmışdyk. Imma şu küle bolmaklygy bilen Abdullah ibn Mes'ud'un ilmi uluqanmışdyk, ilmi ýokardamışdyk. Beter alim sahabamışdyk. 70 suran Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ağzından alıptır. Menden aňyrda Kur'any ýetip ýeriň ýüzünde baý bolsa men diýäm çaptyryp ýerinden gidip öwrenip gelerin diye. Halal harama ýetikmişdik. Bu gadri ilimden dolumışdyk. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün sahabalar bilen otyka aňyrdan Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh çykyp Berlin gelýärke Hazreti Ömer aýdypdyr. Kunayfun muli'a ilman. O gelýän görýäňizmi diýipdir. Torwazykdyr diýipdir. Ilimden doldurylan torwazykdyr diýip aýdypdyr. Yani boy küle bolsa da, gişik bolsa da şo duruşy ilimden dolja torwa diýip Hazreti Ömer radıyallahu anh maňa şeýle aýtdy. Aýaklary inçemişdik. Belki sağa palasylary Hazreti Abdullah ibn Mes'ud'un inçemişdik. Emma görün Resulullah aleyhissalatu vesselam muny nagat medh edip ewipdir. Bir gün sahabalar bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh aralarında baka Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Şu bagyň defesine çyk, Arak diýen bagy şondan maňa bir miswak ber diýipdir. Bagyň defesine ýeňiljek bolansaň, horja bolansaň Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh çykarýar Resulullah aleyhissalam. Çykan wagtynda yel ösmäne durupdyr, o yel bilen şahala gymyllamana durupdyr. Oň üstünde Abdullah ibn Mes'ud da ýeňiljek adam bolansaň, bir de şahalaň üstünde beýläk, şeýläk wurunmana durup aýagyndaky bir ayağı görünüpdir, ayağının detegi inçerek bolansaň, ol berde gözläp duran sahabalar bir ýagdaýa gülküs tutupdyr. Am Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Ma yuzhikukum?" Näme siz güldürýär, näme gülýäňiz diýipdir. Ol aýdypdyrlar şu ayağının inçeligini gülkimiz tutady ya Resulullah diýipdir sahabalar. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Görüň Abdullah ibn Mes'ud'un nagat derejesini galdyrypdyr. وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَهُمَا أَثْقَلُ فِي الْمِيزَانِ مِنْ أُحُدٍ." Allah bilen ant içýän o zat aýaklaň iňçeligine bakmaň diýipdir. O zat aýaklaň horlugyna, iňçeligine, ýeňilligine bir baý şaha çykanda gymyllap durallygyna ýeňilliýakydan onu gülmäň diýipdir. Abdullah ibn Mes'ud'un şu iki däne iňçejik aýaklary Allah bilen ant içýän kıyamet gün mizan teredik minenne Uhud dağdan ağır gelýär şol aýaklar diýipdir. Siz oň aýagyna inçe diýakydan gülmäň, kıyamatda belli bolar diýipdir. Abdullah ibn Mes'ud'un o zat inçejik aýaklary Uhud dağdan mizana minenne ağır gelýär diýipdir. Bir de Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ı medh edip o sahabaların arasında derejesini galdırallığı. Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ın mübarek ýangagynda, gözleriniň eteginde iki däne bir qara hat barmışdyk. Illeti näme?
Hudaýdan gorkusyny bu gadry aglaýanmışdyk. Ştada yüzünde özü hat bolup galypdyr. Bir eser bolup galypdyr. Yüzün göreňde belli bir ýaşyň jaýy öz yüzünde barmışdyk. Günäsi bolmany Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň ýanyna ýoldaş bolup geljek jeleselerde inşallah aýdar. Hiç kim Rasulullah aleyhissalam'yň öýüne ijazatsız girmäne haky ýok. Abdullah ibn Mesud eşerik bedun ijazat girip gidivermeli. Rasulullah aleyhissalam'yň ýanyna gelip ýören sahaba gorkusundan ýaňa yüzünde eser barmışdyk. Nämen eseri? Bigadri kän aglaýanmışdyk. Günäsi bolmany aglaýan Abdullah ibn Mesud, ey jemaat, Allah bize rahmetsin, bu günälimiz bilen aglap bilmesek bize olakon dersämişi. Nämen belletýär? Abdullah ibn Mesud bize dersi olakon berýän zady, ey musulman dogullar, kullu ni'metin la tuqarribu min Allahi fahiya baliyya. Abdullah ibn Mesud'a Allah bir nimet berdi, o näme? Ilm nigmatyny. Ol ilm nigmaty bir nimet dämi? Her nimeti keten Hudaýa ýakynlatmasa, ilm bolsun, mal bolsun, maqam bolsun, post bolsun, her zat şu nimet bolup, nigmat bolup başyňa düşenni bizi Hudaýa ýakynlandyrmasa, şol biliň biz imtihany geçýärsa. Biz imtihany geçýärs. Nigmat bizi Allah'a ýakynlandyrmaly. Hudaýyň berýän zady bizi Hudaýa ýakynlandyrmaly. Abdullah ibn Mesud radiyallahu anh ilmi kän bolmaklygy bilen Hudaýa ýakynlamasy artypdyr. Minlikden gidipdir. Bu gadry aglyğa gözünde ýaşlaň jaý barmışdyk musulman dogullar. Himmemize dersi, Hudaý bir nigmaty beren bolsa, ilm bolsun, sana başga bir maqam bolsun, mal bolsun, Hudaýa ýakynlandyrmasa istidraji bolýar. Ol Hudaý sen gaty imtihana salýar. Dogry ýoly istifade etmek, yani şol berilen nimeti yerine istifade etmek musulman dogullar. Bir olakon bir dersin biri Hudaýdan gorkma barada. Ay kän aýtýarlar ha? Ay ahullyňda gurrüňine barsaň, ýöne Hudaýdan gorku diýerler. Baba Hudaýyň muhabbetinden aýtmaly. Hudaýyň muhabbetinden jelesede galman gelýärler. Ba bolsa hemmäňiz bilýäňiz. Her agzamyzda Hudaý Taala'ň lütfü merhameti diýip aýtýar. Allah'ın rahmetinden aýtýar. Emma Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde lütfü merhameti, men rahmetim hemme yer tuttu diye, emma Hudaý Taala gorkmanyny aýtýar, azabyny aýtýar Qur'an-ı Kerimde. 8 gat cennet rahmet bolsa, 7 gat ondan etekde azabı da var Hudaý Taala. Allah'dan gorkmak bizim wezifemiz. Abdullah ibn Mesud şol ilmi bolmaklygy bilen, şol magamy yetmekligi bilen görün gorkusun musulman dogullar. Bir almal dersimiz şeytan aleyhillâne, şeytanın aňyrda Hudaýa asi bolan ýok. Şeytan şu köfrü bilen jur'at etmedi Hudaý Taala dergahyndan qawanna, qaw hawasyňyz bolsun. Şeytan şu günäsi bilen Hudaý Taalaň rahmetinden qawulmaklygy bilen Hudaý Taalaň dergahyndan şeytan gelýän wagtynda şeytanyň wujudunu Allah'dan gorkmak batdy. Şeytan şol Hudaýyň rahmetinden qawulmaklygy bilen wujudunu Allah'dan gorkmak batdy. Hudaý Taala sen git rahmetimden diýen wagtynda şeytan näme diýär? Agzyndan çykarakydan Allah'y biderek keplemeýär. Hudaý Taalaga aýtýar: "Febi'izzetike." Hudaýa sen ulluň bilen men antyçýan diýär. Agzyndan sen men qawdyňmy? Sen falanmy diýip Hudaýa hiç biderek keplemendir. Şeytan şol aňyrda asy bolmaklygy bilen Allah'dan gorkup gelýär. "Febi'izzetike." Hudaýa sen ulluň bilen men antyçýan diýär. Kän ýaş oglanlar we hoş wagtynda, gam wagtynda, bir az hawasy kök bolanda, biraz adamly döwregini alan wagtynda, biraz serhoş bolan wagtynda, ya biraz dünýesi gysylan wagtynda Hudaý barada her zatlar dilinden çykarmak musulmanyň ýagdaýyn musulman dursun şeytan jur'at etmedi. Ay Hudaý da diýakadan nauzu billah hewre hawasymyz bolsun, şeytanyň jur'at etmedik zatda. Şeytan Allah'ın dergahından qawulyp gelýän wagtynda wujudunda gorku ba. Allah'a öwürläkidan febi'izzetike. Hudaýa sen ulluň bilen men antyçýan diýär. Agzyndan biderek kep çykaryp bilmedi. Näme gorkusy ba?
Şeytandan aňyrda asy bolan ýok, şeytan jüret etmenden soňram ey ýaş oglan, başyňa gynçylyk gelende, ya bir azyjyk dünýäň gawy bolup başlanna, Hudaý barada dilinden biderek zat çykarama. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Bima sana diýeniň bilen hiç zat bolmaýan mekadime. Kıyamet günü Hudaý Taala aýtdy, şu oturan insanlar, evvelin we ahirinler, hemmesi Allah'ın huzuruna tek yekici özümüz barakadan durmalılar. Evvelin we ahirinler Rabbul Alamin, alem jahanın eýesi bolan Allah'ın huzuruna tek yekici özümüz barakadan durmalylar. Kän neferler aýtdy, bir zat bolanda, hey namazyň okyda diýesi ýa şoglallar. Ay özüm Hudaýa jogap berermi? Hudaý bilen özüm nauz billah oňuşaryn. Hudaýa sen näzire jogap bermeli? Şikep Allah'dan gorkman alametimiş ey musulman dogan. Yüreğinde iman bolsa näzire şikep aýtmaly? Men Hudaý bilen oňuşaryn, Hudaýa özüm jogap bererin. Allah'ın huzurunda kıyamatda her bir adam yeköz barakadan duran wagtynda ol duran bir adam de, ol duran alem jahanın eýesi bolan Allah'ın huzuruna bir biçare insan durmaly. Ol Hudaý ki inso jenniň eýesi, dünýä ahyryň eýesi, dünýäň kıyamatyň eýesi, cennet cehennemiň eýesi bolan Allah'ın huzuruna, insanlaň, jynlaň, perişteleň eýesi bolan Allah'ın huzuruna birçe insan durmaly. Men Hudaý bilen oňuşaryn. Kıyamatda bir bende Hudaýyň huzurunda duranna Allah'ın azamatynyň beraberinde kepleme oňuşma dursun, ýüzündäki etleň öz gopmana gaçmana durjak. Näzire Hudaý bilen oňuşmaly? Näzire diliň barmaly? Han Hudaýdan gorkmak. Allah'ın azamatynyň beraberinde insan duranna ýüzündäki etleň öz gopmana durjak. Şeytan jüret etmedik zady ey musulman dogan ýaş oglan habardar bol. Hazreti Mahtumul İşan näme diýe? Dünýe, bir dünýe diýip yatan serhoşlar, hemme zat dünýededir musulman dogan. Dünýe, bir dünýe diýip yatan serhoşlar, inanmaýan kafir bolar gardaşlar. Mahtumul aýdar geler şu işler, kıyamet gün kullar bilse gerektir. Bu mat ağzın her jere kepläniň bilen kıyamatda asyrlar. Kıyamatda bir ızır boljak adamlar. Kıyamatda bir başa gaýlyk boljak adamlar. Bu mat men ağzym edafa atsanym bilen hiç tat bolmaýardy. Hudaýdan gorkaýlyň. Abdullah ibn Mesud şu dersi berýär bize. Derejesi, nygmaty, ilmi artmaklygy bilen gorkusy Allah'dan artýanmışdyr. Mına aýtmakdan adamlar Hudaýdan gorkulmak gürrüňde musulman dogan. Musulmanyň bolmaly ýagdaýy. Hazrat Ömer radıyallahu anh gowat aýtyp berýär. Adam Hudaýdan gorkmaly, Allah'dan umydyň da bolmaly. Hazrat Ömer radıyallahu anh aýtýar, tamam adamlar evvelin we ahirinler hemmeti ýüşürilip kıyamet gününde hemmeti cennete girýär, birçi adam cehenneme girýär diýsele gorkor nipdir. Şo bir nefer men molamaýyn Hudaýa diýip. Görüň, hemme adamla cenneti birçi nefer dowdaga girmeli diýsele, meni Ömer gorkorun şo bir nefer men molamaýyn diýip. Emme aýdylsa hemme adamla oda girýär, birçi nefer cennetiň gapyndan girjek diýilse, ýene umydım üzümlerin jan Hudaý şo birçi nefer inşallah men bolaryn ýernip, umydymdy Hudaýdan üzümernipdir. Musulmanyň bolmaly ýagdaýy bu Hudaýdan gorkulmak ýa başga gürrüňlede hemmemiz näzire ýagdaýymyz bolsa Allah'dan umydymyzla we Allah'dan umyt düzmeýäs, emma Hudaýdan da gorkmalyr. Kepleýän zadyň barada, etýän işiň barada, agyňdan çykarýan zadyň barada. Abdullah ibn Mesud'un şo beýik derejesi bolmaklygy bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam'yň ýanyna bolmaklygy bilen a'lamu bi kitabillah, Hudaýyň kitabyna inki ýetik bolmaklygy bilen, sahabalaryň arasynda fıkha ýetik bolmaklygy bilen, ilmden dolu bolmaklygy bilen şo nemetiň beraberinde Allah'dan gorkmasyny agatken biz de şeýle bolmaly, şoň üstünden aýdylýar. Men Hazreti Sofallah Hüseyin gowedy aýtdy. Qaraz üzme umidi talibi rah. Didi la taqnatu min rahmetillah. Qaraz ey musulman, umidin hiç wagtda Allah'dan üzme. İnşallah Hudaý günämiz geçer diýip umidin bolsun diýipdir. Şon Allah'ın öýde aýtýär Qur'an-ı Kerimde la taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden hiç wagtda naumid bolmaň diýär Hudaý Taala. Kafirladır Allah'ın rahmetinden naumid bolýan.
Siz Allah'ın rahmetinden naumid bolmaň diýip Hudaý Taala aýtdy. Ötülmez şerkeşerk ey merde salih öter lütf eylese madune zalik. Hudaýyň ýanyna bir ötülmeýän, geçilmeýän zat şirk günäsi. Hudaýyň gapdalyndan ýene bir Hudaý diýseň, ol hiç wagtda geçilmer. Emma öter lütf eylese madune zalik. Ol lütfli Allah lütf edasa şirkten başka etýän ýalňyşlagy, günäleňi Allahyň lütfy giňdir, inşallah olar geçer. Umydyň hiç wagtda üzme dipdir. Emma iýze we biýe umydyň bolmaly. Ikilenjisi, eger 100.000 beşaret berse bari, gerek kuldan üçünçe hawf zari. Eger 100.000 buýşluklar Allah sana beren bolasyn, sen jenneti, sen jennetde, sen jaýyň jennetde 100.000 beşaret buýşluklar sana gelen bolasa da gerekdir kullan üçünçe hawf zari. Bir azat Hudaýdan gorkup bir zari tederru etmeklik bendeden gerekdir dipdir Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem. Kişinin ismi zati bolsa bende, bolar mi farigiyet kul digende. Bir adamın adi zati bende bolsa, ey bendem diýenne hiç wagtda arkaýyn ýatmak bendäge gelişmer. Allah bendem diýse de, umydymyz hiç wagtda Allahdan üzmer. Emma gorkymyz da Allahdan hiç wagtda aýrylmar. Hudaý tebarek we taala hemmämizi hem umid hem Allahdan gorkýanlardan edip inşallah şoň arasynda bolmak hemmämize nesip etsin. İnşallah Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh'ın bir jelesede bir hulasara qadany şahsiýetini tanıtdyrdyk, näzire şahsmışdyk. Ve ondan öňünçäki sire näme gerek bolýa? Sire bir kanun, bizlere bir gawak ýol tanymadan sürýim. Şol wagtdaki zaman geçti diýmeklik bilen ya ol adamlar aramyzda ýok diýmeklik bilen şolara saadeti beren Allah, yine bizlere de saadeti berjek Allah'dır musulman dogonlar. İnşallah Hazreti Abdullah ibn Mesud'un musulman bolýan ýagdaýyny Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a nirde görüpdir, soňram nirde sataşypdyr, ondan soňram bolan ýagdaýlar bilen geljek jelesede hyzmatyňyza ýetişdirer. Ötellen ruh şat bolar ýaly bir elham isqul huvallahu ahad okuyaqdany eserde daşarda kulak asalla hasa şu oturan cemaatlaň eneden atadan dogondan tamam öteller umidwarlarynyň ruhlaryna doga eder. Okuyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.